Deňiz ýakasyndaky Awaza syýahat zolagynda şu tomsuň aýagynda dynç alýanlaryň sany ozalkysyndan has köp bolupdyr. Iýun aýynda bu ýerdäki myhmanhanalar ýarym boş durup tema iýul awgust aýlarynda hyryn-dykyn boldy diýip Adatlyk radiosynyň habarçysy Käbirleriň bu ýerde dynç almak üçin öňünden eden bronlarynyň ýatyrlandygyny diňe baran soň bilip galandygyny habar berýär. Adatlyk radiosynyň habarçysy häzirki wagtda Hazar deňiziniň kenarynda dynç alýanlar üçin gödöňde tutulan şertler barada jekmejik gyzyklanyp gördüm. Hazar myhmanhanasy iň gowy we guruply dynç alyjylar tarapyndan iň köp islenilýän myhmanhana hesaplanylýar. Kerwen myhmanhanasynda dynç alýanlar hyzmatlaryň derejesini we işgärleriň üns berişini öwýärler. Çagaly dynç alyjylar çagalar üçin niýetlenen ýerleriň köpelendigini, şol sanda onçakly gymmat bolmadyk parklaryň we attraksionlaryň bardygyny aýtdylar. Ematyada akvapark köpler üçin ýeterli däl. Çagalar üçin bilediň bahasy 100 manada, ulular üçin 200 manada durýar. Atellerdäki basseynler hem çagaly dynç almak üçin oňaýly 2 adamlyk otaglar bir gençe gündizine ortaça 200 manada durýar. Bu baha ýöneki erterlik nahary gerýär. Gündizlik we agşamlyk naharlaryny atellerdäki naharhanalarda satyn alyp bolýar we dukanlardan azyk satyn almak mümkin, emma bahalar umuman gymmat, bir çörek 7 manada durýar diýip habarçymyz belledi. Emma onuň sözlerine görä Awazada dynç alýanlar adatça hyzmatlaryň hilinden internetiň yaramazlygyndan we ulular üçin tomoşalaryň ýeterlik däldiginden şeýle-de köp ýerde surat almagyň gadagan edilýänliginden näýile bolýarlar. Gymmatçylyk we Awazanyň resmi çäreler üçin ýapylyp durmagy sebäpli şol onuň töwerek taşyndaky ýaşaýyş ýerlerde şol sanda gowlumaýak ýaly şäherçede hususy sektorlar hem dynç alýanlardan dolup galdy. Şeýle-de jaý keýiniň ady önümleriniň transportyň bahalary we hatda ýol gözegçilik polisiýasynyň ulag sürüjilerden soraýan parasynyň möçberi artdy. Yerli ýaşaýjylaryň we dynç alyjylaryň aýtmagyna görä, deňizde golaylygyna görä bahalar hem ýokurlanýar. Akşamlaryna Awazanyň ışıklary Türkmenbaşy şäherinden tapawutlykda dawaraly ösýär. Türkmenbaşy bolsa garaňkylyga batýar diýip habarçymyz bellýär. Türkmenbaşy şäherine köp wagtdan soň baranlar şäheriň özünde ýollaryň gowlananlygyny bellýärler. Awaza barýan ýollar, çatryklar we köprüler täsir galdyrýar diýip Adatlygyň habarçysy belledi. Onuň sözlerine görä, şäherde suw üpsünçüligi de öňküsünden gowlanypdyr. Indi suw ýaşaýyş çağlara günüň dowamında 2 edek ýerden we akşam akdyrylýar. Şol wagtda şäherde azyk önümleriniň ilkinji nowatda da çöregiň gytçylygy we kiliniň pesligi taklanýar. Çörek meselesi ýiti durýar, ony detsine satyn alyp gutarýarlar. Bu çöregi kesip bolmaýar, ol ownuga öwrülýär we akşama çenli turşap galýar. Türkmenbaşy şäherinde bahalar paýtagtdan hem esli gymmat diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Yerli ýaşaýjylaryň we dynç alyjylaryň aýtmagyna görä, deňizde golaylygyna görä bahalar hem ýokurlanýar. Öz transporty bilen barýan ýa-da ulag tutýan dynç alyjylar ýol gözegçilik gulluklarynyň talap edýän töleglerinden zeýrenýärler. Polisiýa tarapyndan saklanan awtolog sürüjilerden olaryň hiç ýyly biýdüzgünçilik etmedik ýagdaýynda talap edilýän puluň möçberi 5 manatdan 10-15 manada çenli galdy diýip Adatlygyň habarçysy aýdýar. We ujypsyz girdejili maşgalalaryň çağalaryna deňdi we bu ýerdäki owadan durmuşy görkezmek üçin diňe birnäçe günlük barýanlygyny we şeýle kynçylyklara tede bar bolýanlygyny bellýär. Tomuz pasly deňiz ýaka regionunyň yerli ýaşaýjylary üçin goşmaça girdeji çeşmesi bolup gazanç etmäge mümkinçilik berýär. Olar jaýlaryny kireni bermekden daşary kenaryň boýunda dynç alýanlara nahar we azyk önümlerini hödürlemek we balyk tutup satmak bilen meşgullanýarlar. Adatlyk radiosynyň habarçysynyň bellemegine görä, ýa ýakynda yerli ýaşaýjylaryň goňşy Gazagstana gidip haryt getirip satmakdan ibarat ýene bir gazanç çeşmesi bardy. Emma soňky döwürde Türkmen Gazak serkediniň ýapylyp durmagy bu mümkinçiligiň öňüne böwe salypdyr. Iýun aýynyň ortalarynda Türkmen tarapy Gazagstandaky meningit keseliniň epidemiýasyna salgylanyp bu ýurt bilen öz serkedini takyk bolmadyk wagtlyk ýapdy. Häzirki wagtda çenli Gowlumaýak şäherçesiniň mini marketinde Gazagstanly harytlaryň galandylaryny satýarlar. Olar Aşgabatda birýem ýok diýip habarçymyz belledi. Hazar deňiziniň kenarynda Türkmenbaşy şäheriniň golaýynda ýerleşýän Awaza milli syýahatçylyk zolagy 2007-nji ýylda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň initsiatywasy bilen dünýä derejesindäki kurort hökmünde esaslandyrylypdy. Resmi maglumatlara görä, bu ýerde bir wagtyň özünde 4000 çemesi adamyň dynç almagy göz öňünde tutulýar.